Garaşdyrlyk bayramynyň we halk maslahatynyň öňýanynda Aşgabat şäheriniň bazarlarynda hemde döwlet dukanlarynda arzan bahadan et satylyp başlandy. Bazar bahasyndan et satýan hususy söwdegärler söwda merkezlerinden çykaryldy. Bu barada Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy habar berýär. Irden Gülistan bazarynda dürli etler satyga çykaryldy. 1 kilogramy 24 manady durýan etten satyn almak üçin onlarça raýat nowaty durýar. Eti bazardaky 3 nokotda satýarlar. Olaryň her birinde adyndan 40-50 adam nowaty dur diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçy 24 sentýabrda gurrun berdi. Ýatlasak geçen hepde Adatlygyň habarçylary paýtagtyň hususiýetçilerinde etiň bahasynyň tas 2 hisse gymmatlandygyny we onuň 1 kilogramynyň 80 manady ýetendigini habar beripdiler. Habarçy häzirki wagtda arzan bahadan et satyga çykarylan bolsa-da onuň hiliniň juda pessigini, arasına bagyr, öýken we böwrek bölekleriniň garlyp berilýändigini hem aýtdy. Nowaty duran adamlaryň her birine 2,5 kilogram et satylýar. Ýöne etiň arasyna bir bölek bagyr, öýken we owunuk böwrek hem goşýarlar. Şeýlelikde ol arasy et bolmaýar. Munyň üçin aljylar takminan 65 manat töleýärler diýip habarçy belledi. Onuň sözlerine görä polisiýa işgärleri nowatlary berk gözegçilik edýärler we et bölümine her gedekde diňe 5 adamyň girmegine ruhsat berýärler. Polisiýa işgärleri hiç kim et nowatlaryny surata düşürmedi ýaly aljylardan gözüni aýyrmaýarlar diýip ol sözüniň üstüne goşdy. Habarçy bazar bahasyndan et satýan hususy söwdegärleriň tas ählisiniň söwda merkezlerinden çykarlandygyny hem aýdýar. Häzirki wagtda bazarlarda diňe döwlet tarapyndan kesitlenen bahadan ýagny 1 kilogram eti 24 manatdan satýan satyjylaryň söwda etmegine ruhsat berilýär. Et döwlet eýçiligindäki öri meýdanlarda ownuk we iri şahly haýwanlary ýetişdirýän maldarlardan gelýär. Olar häkimetleriň gözegçiligi astynaky döwlet dukanlaryna et paýlaýarlar diýip habarçy belledi. Paýtagtyň döwlet dukanlarynda et nowatlarynyň emele gelendigi barada Türkmenistanyň Kronikasy neşri hem habar berdi. Neşir 24 sentýabrda çap eden maglumatynda döwlet dukanlarynda 1 kilogram etin 24 manatdan, hususy dukanlarda 70-80 manatdan bahalanýandygyny hem aýtdy. 18 sentýabrda Adatlygyň Aşgabatdaky habarçylary paýtagtda adyk önümleriniň bahasynyň epesli ýokarlanandygyny we etiň tas 2 hisse gymmatlandygyny habar berdiler. Şonda habarçylarymyz supermarketlerde 1 kilogram sygyr etiniň bahasynyň 80 manada ýetýändigini, bir näçe hepde öň şol etiň 38-45 manat bolandygyny hem gurrun berdiler. Paýtagtda adyk bahalarynyň birden ýokarlanmagyna, soňra da çäkli möçürde arzan bahadan satylmagyna resmi düşündürüş berilmeýär. Resmiler içerki bazardaky bahalaryň üýtgemeginiň dinamikasy we sebäpleri barada hiç zat aýtmaýarlar. Ýöne geçen hepde Adatlygyň çeşmeleri etiň bahasynyň ýokarlanmagynyň mal soýmagyň wagtlaryň çäklendirilmegi we bazarlaryň et bilen üpçünçiliginiň azalmagy bilen baglanyşyklydygyny aýdypdylar. Türkmenistanyň senatçylar we telekeçiler birleşigindäki çeşme soýulýan malyň azalmagyny şu aýda boljak döwlet bayramçylygyna we wajyp siyasi wakalara gabat günlerde ýurtda adyk bolçulugyny döretmek üçin öňünden ýeterlik adyk toplamak maksadyna gönükdirilýändigini belläpdi. Ýakyn wagtda mal soýmak işi öňkü möçürde gaýdyp geler. Bu hut garaşdyrlyk gününiň öňü sirasynda we halk maslahatynyň hemde täze konstitusiýanyň kabul edilmeginiň öňünde bolar diýip Adatlygyň habarçysy telekeçi çeşmesine salgylanyp habar berdi. Soňky ýyllarda türkmen häkimetleri täze ýyl garaşdyrlyk we bitaraplyk ýaly ýurtda bellenilýän uly bayramçylyklaryň öňýanynda bazarlarda we söwda nokotlarynda adyk bolçulugyny döredýärler we bahalary belli bir derejede aşakladýarlar. Ýöne geçen ýyllaryň tejribesini nazara alanmyzda bayramçylyklaryň ideýany adatdan daşary arzan adyk bolçulugy aradan aýrylýar we bahalar öňköňkülük bolýar. Türkmenistan soňky 3 ýyldan gowrak wagt bäri ýiti ykdysady kynçylyklary başdan geçirýär. Ýurdun ilaty ady karitlarynyň gymmatlamagy hemde un, çörek, ýumurtga, towuk eti, tüw we ýağ ýaly adyk önümleriniň ýetmezçiligi bilen ýygyderli ýüzbeýiz bolýarlar.